Biz wagty Pakistandadyk, otada Molana Ibrahim diýe Hindistandan gelipdi. Ol şol jemaat bir näçe müň nefer adam otyr şo taýda. Şolara gürrüň berdi. Biz-de şolaryň biri. Ol şonda diýe pygamberimiz aýdypdyr diýe ki, "Ad-dinu ýusrun." Din aňsat diýipdir diýe. O şu bize kyn bolguly diýe. Biziň de mährem namährem raýat etmekde kyn bolguly. Biziň zenanlaryň ýüzüni örtmekde käbir şolara kyn bolguly. Jelbap geýip, ellerine ellik geýmekde käbir kyn bolguly. Şerigat ugurda bajaň hili bilen bile oturyşmany, ola aýratyn, bula aýratyn oturyşmaklyk kyn bolguly. Hili erkekler küllen gatyşmany, olar ol otagda, bular bul otagda bolmak höwre kyn bolguly. O nädip kyn bolguly şu diýe. Kyn bolanyň elletini aýtýar. Ki şu diýe, biz üçin boýun algysyz diýe. Biz heniz boýun algysyz. Näme boýun algysyz? Biz heniz la ilaha illallahu Muhammedur Resulullah kamil boýun algysyz. La ilaha bir gylyç kesmeli unça. Ýok ilahi Ýok ma'budi, la ilahe, ýok fermanrewaýy, illallah. Fakat Allah bar diýmeli. Allahdan başga hakim ýok. Allahdan başga fermanrewa ýok. Allahdan başga meniň ýaşaýşymda hökümet etýän ýok. Men Allahdan başga laýyk ybadat we itaat bilmeýän diýip aýtdygyň şi. Emma çünki biz şuny düşünmän edipdiris. Biz Allahyň mukabylynda halkdan itaat etýäs, ilden itaat etýäs, ene-atadan itaat etýäs, dogan-gardaşdan itaat etýäs, Allanyň tersine habarymyz ýok ki, şular biziň ilahymyz bolagly. Muhammedur Resulullah diýipdiris, emma Resulullah sallallahu aleýhi we sellem ýaşaýyşda görünýän musulman dogan. Näme diýip? Çünki şuny düşünmän edipdir. Şu düşünmän aýtmaklyk biz heniz boýun alamzok. Mowlana Ibrahim Şa şuny aýdyrdy. Şony aýtdy şu zada. Näme diýýär? Biz hem boýun alamzak şuny diýýär. Nälekim ýaňy geçen Arazaý geçdi-de, öwde-de Arazaý bar. Arazada 15, 16 sagat, 17 sagat, palança sagat biz iýemzak, içemzak. Emma ne suwsaýas, ne ajygýas. Ysgynymyz gitýär, emma gawşamyzak. Näme diýip? Çünki boýun alypdyrys. Şo boýun alsaň aňsat bolýar. We boýun aldyrýan zatda biz hiç çüriksiz söz beripdiris, beren sözümizden habarymyz ýok. Allah Teala Kuranda ýa eýýuhellezine amenu awfu bil uqud wa'däňize öz eden sözüňize dogry duruň. Awfu bil uhud öz etýän ähtleriňize dogry duruň. La ilaha illallah Muhammed Resulullah la ilaha illallah ygrar bendegi Muhammed Resulullah tarygy zendegi tarygy bendegi. Şu eden ygrarymyzdan musulman dogan habarymyz ýok. Şu taýdan söze dogry durup bilemzok. Onça taýdan görä pygamberimiziň aýdan kemini aýdaýly. Şu günki şu gepler aýdylanda gaty aýtýaň, pygamber mähriban adam, aňrybaş dil süýji adam, ummata haýyrhah adam, we sen näzir aýdypdyr onda suratyny. Hadysda gelýär. Tuhramul jennetu alad deýýus. Deýýus adama cehennem haram, cennet haram edildi. Deýýus kim ýa Resulallah? Deýýus diýerler. Ellezî la yubâle men dakhala ala ehlihi. Hanabadanda kim girýär, kim çykýar, mährem kim, namährem kim, Allaşyň şu bilen oturyşmaklygy, turuşmaklygy dogrumy, dogry dälmi, ýüzleşmeklik dogrumy, dogry dälmi, dogry adam girýärmi, dogry adam çykýarmy, kim aslen hyýalynda däl diýipdir. Näparum bolýar, bir günä derekli jähennem, jennet şoňa haram diýýär, jähenneme bolmaly. Çünki wagty bir adam günä bilen ýaşaýar, şu Allahyň Tagalaň nazaçylygyny edip ýör. Pygamberimiz näme diýýär? Wela terkibul ma'siýe, fe inneha sahatullah. Allanyň nardaçylygyny günä etme, şu Allaň nardaçylygy diýip. Günä edip gezip ýör. Hemişe günä edip gezip ýör. Şul adam ahyrda iman şondan selp bolýar. Iman şondan selp bolýar, bi iman gitýär. Pygamberimiz şunu aýdypdyr-da, ki bir adam iki barahim äşgär günä edip gezip ýör, Allah Taala şony maf etjek aýdypdyr musulman dogan. Otam şu taýdan barahim şu hakynda Pygamberimiziň aýdanyna gulak asaýly. Ke Jennet gerekmi? Musulman dogan hejap raýat etmeli. Din diýanet, günäkär bolmaýan ýok. Günä bilen ýaşa bilýän musulman dogan.